Dostlar salam. Köpden bäri Hind artistlary kinolary barada gurrun edemdik. Şugun Hindi aktrisasi Preeti Zinta barada gurrun etýäs. तुझको पा लिया तेरा इंतजार करके इंतजार करके इंतजार करके Preeti Zinta 1975-nji ýyl Hindistanda dogulýar. Gyýyskaça maşgalaty barada aýtsa, kakasy военный urunny işleýär ofisier bolup, ejesi öýkujulukçy. Ýöne Preeti Zinta 13 ýaşynda kakasy ýok bolýar. Ejesem invalid. Kino karyera nähil gelýär diýip sorasaňyz, kino urunun asla okumadyklygy, düýbünden başga sferada okuýar. Ýöne 96-njy ýyl tötäňleýin bir reklama düşýär, şokoladyň reklamasyna. Şo taýda da meni göw görýärler. 97-nji ýylam jorasyny bir filmiň castingine ýollaş bolup ekidenne, şo taýda meni rejissor görýär. Jorasa kino düşmäne barýar, bilam ýollaş bolup galýar. Şonu rejissor meni görýär-de, göw görýär. Sen hem gatnaşyp gör diýär. Bilam gatnaşýar. Şeýdibem Tararam pam pam diýip bir filme utwerdit etýärler meni, belleýärler. Hrithik Roshan bilen. Ýöne dostlar, o film düşürilmeýär, saklanýar. Soň çykdy o film, Saif Ali Khan oýnaýar, Rani Mukherjee oýnaýar. Bilýänsiňiz, ören gyzykly film. Inni ýan rejissor buňa söz beren soň, meni başga bir filme düşürtýär. O taýda da Shahrukh Khan oýnaýar. Şo taýda baş gahrymanyny 20 minut rol berilýär şu ýyla. Ana şo taýda da ýylyň açyşy diýip bunu görüp bayrak berýärler. Ana ondan soňam Lehkomyslennaya девчонка diýip bir filme düşýär, baş rolly. Ana şo filmden soň şeýle bir zat bolýar, häzirem gurrun etýärler. Hindistanda kino aktrisalan, aktyorlaryň karyerasyna iň üýtgeşikleriniň biri Preeti Zinta diýip hataplanýar. Sebäbi şu gyýdyň karyerasy şeýle ösmän, gönü dik uçan neýilýär. 2000-nji ýylda şol baş rolly oýnan filminden soň ýylla ýylyna iň hit filmlerin hemmesinde şul aktrisa bar. Men aýtgan filmlem «Каждый любящий сердце», «Ты не одинок», «Чужой ребёнок», «Наступит завтра или нет», «Вир Зара», «Никогда не говори прощай», «Салам намасте». Şo filmler ören hit bolan. Ýene de bir zat bar. 2000-nji ýyl, 2008-nji ýyl aralyk Hindi filmleri dünýä ýüzünde ören, meşhur bolan döwür diýip hataplanýar. Sebäbi şol döwür Hindi filmlerine üýtgeşik bir şarm bardy, melodramalarda. Hemem ünsberseňiz şol filmler, ýa meselem Salam namaste Awstraliýada düşürilen. Никогда не говори прощай, olam New Yorkda düşürilen. Şoň üçin diňe Hindi filmem diýip bolan şoňa ören gyzykly melodrama diýip hataplanýar. Şolam şoň üçin daşary ýurtlarda populyar bolýar. Ana şol algan filmlerinde de Preeti Zinta bar. Näme üçin düşürilýär? Sebäbi şu gyýda aralyk bir keşipler edip bilýär. Hem daşary ýurtlary görýärli, hem hindiler halar ýaly. Şoň üçin aýtýar, hemem şuny ýaşlar ören göw görýär. Şunu erkinlik we ören döwrugaplyk we sebäbi bundan öň Hindi aktrisalar diýilende filmlerde modelini görüpdäki gyýylar düşürilýärdi. Preeti Zinta bolsa seredende köpleriň biri ýöne ören eýjejik. Şolam köp adam özüne çekýär. Karakterem şolar ýaly diýip hataplanýar. Başga aktrisalar käbir rollardan gaçýan bolsa şul düşün. Meselem, «Чужой ребёнок» diýen filmde bozuk senanyň rolunu oýnaýar. Çekinmeýär, düşýär. Ýöne karyerasy «Никогда не говори прощай» filminden soň pete düşýär. Ol film ören hit bolýar. Men iň gowy görýän kinolarynyň biri şol Hindi filmleriň içinde esip bolsa bir gün şoň üstüne aýratyn durup geçer. Indi näme üçin pete düşýär? Öz karakteri bilen diýip hataplanýar. Sebäbi şeýle bir zat da Hindi filmleriniň prodüserlörüniň, rejissorlarynyň aňyrsyna Hindistandaky kriminalny, awtoritetli adamlaryň güýji bar diýip hataplanýar. Hakykatdan hem şolar ýaly. Ören kriminalny bay adamlar bolýar. Şolar bilen hem rejissorlar dostlaşýarlar. Şolar kino himayatkary bolýarlar. Pul meselesinde soňam gazanjynyň paýlaşýarlar. Uly filmlerde şol adamlar bar arkasynda. Ana şolam aktrisalar bilen, aktyorlar bilen ýakyndan dostlaşýarlar. Sen isleseň, islemeseň dostlaşmaly bolýar. Preeti Zinta bolsa şo zatlary ýuwaşlyk bilen açan. Meselem, maňa şol azajyk azar berjek boldy ýa ýene bir zat diýip efir taraplaýyn ýa-da şuny ýaly media taraplaýyn aýdan. Onam ören ýalňyş kabul etýärler, halamaýarlar ol adamlar. Şoň üçin şondan soň uly filmlerden aýrýarlar diýip gurrun etýärler.
2011-nji ýyl özi hususy prodüserski kompaniýasyna matça we kino çykarýar. Rejissöram özi bolýar, ssenariýany özi ýazýar. Ýöne kinony hiç kim halamaya, batýa prakatda, kritiklerim halamaya. Şeýdi ben o taýda da şowsulduk. Bir diýsem, durmuşy yaramady ýa-da kösenip ýaşaýdy düşünmän, men kino karýerasy barada aýtýandyr. Asıl durmuş aktrisan ören gowy. Durmuşa çıkan 2016-njy ýylda Amerikan oglanyna olan güýçli bir kompaniýanyň vitse-prezidenti. Özü aktrisan efirde işleýär, telewizionyada bir näçe şowlary bar, filmleri düşýär, o diýen populiarny bolmasa da hemem reklamly kontraktları bar, dünýä ýüzünde ören uly fan kluby başy denanyň özü haýyr sahawada kän pul berýär. 2009-njy ýyl Çağlar bagyndaky 34 sany gyýyz jagada özü himayet bolup galan, eje bolup öýnalmak däli, enat hükmünde şolar ulolýança, belli bir derejä ýetýänçä hemme çykdaýjylaryny öz boýuna alan. Oku pullaryny, geyimlerini, imitlerini şolar ýaly haýyr sahawada kömek etýän denan. Ne häsiýeti barada aýtsak, Şahrukh Khan bir interwýusyna diýär, egerde bir gurrunun hemme kişi bilmegini isleseňiz, erteriň dogamynda Pretizinta aýdaýyň diýär, bir syryňyzy aýdyň hiç kime aýdaýma diýip, ertir tutuş Bollywood biler diýär. Şolar ýaly içinde sır saklap bilmeýän gurrunçul adamlar bolýar, hökmen gep etmekdäli içine saklap bilen o. Aýtmasa oňmaýan. Şolar ýaly adamlaryň biri diýär. Ören degişken denan köp aktrisalar, aktyorlar hem gowy ýaşuny. Gara şolar ýaly janyňy sag bolsun.